Goňşy! Goňşy! Salam aleýkum. Aleýkum. Geliň. Goňşy bize haýyş bilen geldik. Hä, aýt aýt. Karzyna bir pul soraýlyk geldik-de. Hawa, ne, maşgalam bilen bilelikde bir üç günden gowşurjak-da bir mümkin bolsa. Wah, pul ýok-da, bolsa berjek-de. Bara? Hany? Ne bara? Hä, bumy? Ana, indi ýok. Wah, haramzada, hä, aý goňşy, hä, ýok, hä. Hawa, ýok-da. Bolsa berýäň-ä goňşy, bilýäň-ä. Hawa, sen bolsa berýäň-ä. Öňem näçe aldyň? Hawa. Hawa. Aý, bol, goňşy. Bolupdyr, bolýa. Neme goňşy? Eý, şu adam gowy bişýän be ýa. Aý, tütäp dur şu adam. Gitme goňşy, goý gitme. Hemä ýürejiňi sowadarsyň, hemem öçürersiň. Noş olsun. Täze aýmaý bi? Täze aý, täze aý. Ha? Iý. Boş gidenimizden bularam alyp gidiberin çagalara, ha? Çagalar gelse bir Aý, bolupdyr, bolýa. Bolly, binamyslygyňyzy etme. Ýa, ynanow, şul adam bar-a. Öz ajalyny ölmez, ýa üstünden pianino gaçar. Telewizor utduk diýýä. Wee. 500 manat karz bermedi. Ýöne biz 3000 manat utduk. Goňşy! Ha? Anten bejerip bilýäniň ýokmy? Täze telewizor utduk welin. Nirde utduňyz? Eliňdäki maroznydan. Şundanmy? Täsinlikden. Doggy style. Goňşy! Pil sozupdyr. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerte ranking tanking. Goňşy! Welosiped utduk. Ýene täze aýdan ha. Telefony ber. Sen al al. Eý, menden nätdiňe ruçka çykýar, ýöne ruçka çykyp dur-ow. Eşidýäň goňşy. Seňkem-ä bişýändir şu wagt. Dostlar, Täze aý lezzete baý, gowy utuşly sowgatlar taýýarlady. Ýörite Täze aý doňdurmasyndan. Täsinlik doňdurmasyndan. Ýüpek ýoly doňdurmasyndan uly sowgatlar garaşýar. A sowgatlar näme? 200 sany telewizor. 5000 sany telefon. 450 sany pilisos. 450 sany kolonka. 1000 sany welosiped. 1000 sany top. 5000 sanam ruçka. 1000 sanam kepka. Hawa, size garaşýar. Şonuň üçin hem kim utsa öz doňdurmany satyn alan dükanyna baryp öz sowgadyny alyp bilerler. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak.